Ikilenji jelese dersi fykh müesserden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz bardy wajibat namaza. Farzlardan geçdik, onki däne farz namazyň içinde. Indi namazyň içi bagyşla, onki däne namaz namazyň içinde diýen. Onki däne namazyň farzy bar, altysy daşynda boldy, altysy içinde boldy. Indi şu namazyň içinde wajyp bar. Farz bilen wajybyň bir esasy parhy bar. O näme? Farz eger bir adam çe bilip terk etsin, çe bilmän terk etsin. Näme etýär boldy? Namaz dogry bolmaýar boldy. Emma ýok, wajyp beýle däl. Wajyp eger bilip terk etseň, bilgeşýän. Onda namazyň ýene dogry bolmaýar. Emma eger bilmän terk etseň, ýalňyşypdyrsyň. Ýadyňdan çykypdyr. Behar nehwi wajyp terk etseň, onda näme etmeli? Sejdeýi sehw etmeli bolýar. Sehw diýýäni ýalňyşmaklyk. Iki däne edafa sejde etýärsiň, şo bilen seň namazyň jubran bolýar. Näme üçin sejde etmeli? Ahyrky ettehiýatodan iki rekat namaz bolsun, üç rekat namaz bolsun, dört rekat namaz bolsun. Ahyrky ettehiýatony okaýarsyň. Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip bir tarapyňa salam berýäň. Ýamaşjadan iki tarap sejde etýäň. Oturýaň, Ettehiýýatu, Allahumma salli, Allahumma barik, Allahumma agfirlini okup sen namazyny tüketýäň. Nagadar kitaplarda geligildir. Umuman awal bize öwredilen zatlar şi. Sejde säw säw ýaňky sejde etjek bolanda iki tarapyňa-da salam berip sejde edilýär, bilýäňmi? Ikisi-de kitapda geligli. Haýsyny edeniňde bilen namazyň bolman duranok. Ýöne rajyh kawl etmese näme şo bir tarapyňa Şi bir tarapyňa salam beripde bar ahym şo suratynda. Efzel şuny şeýtmeklik ýani. Şo suratynda. Oham sejde sehw. Sen şu iki däne sejdäň bilen şu eden ýalňyşyňy Allah tebarek we taala näme etjek? Maaf etjek. Ýeňillik goýupdyrlar ştada. Wajibat namaz. Umur ati der namaz wajib est. Geljekde aýtjak zatlaryň hemmesi wajyp. Pes her kes çiz ez in umurda sehwen terk namut. Ýalňyşyp ýatdan çykarsa namaza nages est. We baýat anda näme bar sejde sehw jobran namaýat. Eger ýalňyşyp ýaňky gürrüň sejde sehw ýaňky bir wajybyny terk etse, iki däne sejde etmämi şony jobran etmeli. We her kes çize numra amden terk namut. Eger bir adam bilip durup terk etse, haýsy bir wajybyň birini, eade namaz berbeý wajyp mişebe. Onda namaz näme bolýar? Öwürläp okymaly, ýogsam ol adam näme? Namaz okymady hökmünde bolýar. Indi şada käwagtda bir şohy edip soraýandyrlar, bilýäňmi? Dehretde näme bar? Dehretde farz bar, sünnet bar, mustahap bar. Käwagtda soraýandyrlar, dehretde wajyp barmy diýendirler. Nagada adamlar bar da, ola bir ahlak bizde bolmaly. Bir hadis bar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözi. Eger ýadyma düşse, alfazy, Muammaguýy edip, manasy, muammaguýy edip, çistanbazy edip, başga bir adam utandyrmaklyk. Bilýäňmi? Şu dogry zat däl diýende. Ýagny sen bir forum, bir bolýar şägirtleň arasynda sen teşwik tergip etjek, ondan sorýaň, mundan sorýaň, o sen şägirt bilen ussadyň arasynda gürrüň. Bir bar ýok, çadyrda bir zatda beýle şeýle, şu ýagny öz ylmyny ruhuny çekjek bolýar da biriniň, men bilýän, sen bileňak. Sen bileňak, men bilýän diýjek bolýar. Oň şo zat ulakam bir günäkärçilik. Şo mabada bar ahym şoňa bir adam jüret edamaly däl ýani. Ýani bagan oň üçin aýt aýdyp beren berekella. Indi şol dehretde näme wajyp bar? Buzup atýaňa. Dehretde bir çene wajyp bar. O-da näme eger ehýanan bir adam Barmaklaryň arasy ýakyn bolsa, ýöne ýuwanda bar ahym, eliň aýagy üzre bolmaýar. Şaýda elli bir adam bolsun, käbir el felejräk bir zat, eli şeýle ýabşygly bolsun ýa barmaklarynyň arasy ýabşygly bolsun, suw ýetenok şoň aralygyna bilýäňmi? Otam şoň aralamaklygy şo näme? Wajyp şo tada. Bilýäňmi? Şony aralamaklyk şo tada wajyp. Ýogsam bärki aralamak näme? Sünnet, sünnete muakkede diýilýär. Şo suratynda. Dähetde bir däne wajyp bar. Goýma namazda näme namazda farz-da bar, wajyp-da bar, sünnet-de bar, mustahap-da bar, her haýsy öz jaýynda geljek ýa. Hop. Indi baraýly namaz şeýle wajybatyň özüne. Awalky näme? Iftitahy namaz, mahsusan ma goftan Allahu ekber. Allahu ekber diýip namazy başlamaklyk näme? Şu bir wajybyň biri. Otam ondan sonra Kiraat-i sure-i Fatiha der du rekata evvel ez namazy farz we der tamam rekataýy witr nefil. Indi şol alham okymaklyk ýaňky farz namazyň awalky iki rekadynda sünnet namazy bilen nefil namazyň hemmesinde okymaklyk wajyp. Nämäni okymaklyk wajyp? Kiraat-i sure-i Fatiha. Indi sure goşmaklyk wajyp-da, ony düzägene getirjek ki. Heniz alham okymaklyk hemme rekatlarda nefilde, witrde wajyp. Oňam farz namazyň näme? Farz namazyň awwalky iki rekatynda alham alham okamak näme wajyp. O galan iki rekatynda näme bolýar? Many alhamyň agşamyň üç rekaty bar-da bilýäň. Şu üçünji rekatynda alham okamak näme? Mustahap. Dördünji rekatda näme? Mustahap. Eger ehýanan ýadyňdan çyksa bir zat etse, ştadaşyň muşkili ýok. Onuň üçin ýene bir sorag edilýändir. Üçlenji rekat, dördünji rekat farz etsem farz alham okymalydandy. Bir wagt sen sure-de goşup gidiberipdirsiň. Ol aňryk bir alham okypdyr, onsoň han kulhallany okypdyr, on tebbet okypdyrsyň. On şonda näme etmeli? Şonda hiç muşkili ýok, ýagny bilmän edipdirsiň. Ýene ýaly şunda şunda bilip dedem onsa da namazy öwürläp okymaly diýen gürrüň ýok. Şo suratynda şo zadynyň irady ýok bolup çykýar. Düşündirip bildimmi? Şo suratynda. Hop, alham okymaklyk onda şu suratynda wajyp boldy. Üçlenjiden näme? Zemime numudan ýek sure kuta ýa se aýe kuta ýek sure kuta ýa se aýe kuta ba sure Fatihe. Indi wede alhamdan soňra bir kişijik sura Iňki gyşa sura näme? Inna a'taýnakel kewser. Ýene sen azajygy, bir däne gysgajyk, gysgajyk sura, ki inna a'taýnakel kewser bolsun, alham sura goşmaly. Ýogsam-da başga bir ýerden, Wen nejmi iza hawa, ma zalle sahibukum we ma gawa, we ma ýentiku anil hawa. O taýda üç aýat goşýaň. Wel fejr, we leýalin aşr, we şef'i wel wetr. Şu üç däne aýat okysaň, sen näme bolýar? Wajybyň bitdi. Ýene bu zatlar haçan derde degýär? Bir wagt bolýar, sen howlukmaçlyk bolýaryn-da. Sen Eräýtellezini awwaldan ahyryna okysaň, sen bir howlukmaçlyk wagtla bolýar. Şu suratynda sen şuny ýeňiljek şeýle tökedip başarýarsyň ýagny. Bir milliçilik bolýar, başarýar. Şoňa meňzeş bir howlukmaçlyk işiň bolýar, zadyň bolýar. Şon ýalakda şuny şeýtmeklik ejaza bar. Pes onda alhamdan soňra bir gysgajyk sura goşmaklyk, ýogsa-da üç däne gysgajyk aýat goşmaklyk alhamdan soňra näme? Wajyp. Der du rekat evvel namaz haýy farz. O-da nirde wajyp? Farz namazyň awal iki rekatynda sura goşmaklyk wajyp. Galan iki rekatynda näme? Goşmaklyk gerek däl. Emma nefil namazlarda, witr namazlarda näme? Hemmesini bile okymaly. O-da sadaja gürrüň daşy, aga, nefiliň, farzyň Hemme nefillerde, hemme wajyplarda näme etmeli? Sen kamyl okymaly. Alham sura, alham sura, alham sura, alham sura okamaly. Emma farza näme? Awalky rekat alham sura, ikinji rekat alham sura, dördünji rekat, üçünji bilen dördünji alham, alham. Mundan başga zat goşmaly däl ýani. Tazyja gürrüň. Hop, ondan sonra näme? Dördünji wajyp. Mukaddem namudana Fatiha ber sure aýaty diýer. Alham öňçä okamak da wajyp. Bir wagtda bara durandan birden no kul ýa ýol käfirine giripdirsiň, bilmäni. Ony soran malahym, alham gije okadynda bilýäňmi? Sen şda jaýyny üýtgediň, üýtgedeldiň derekini näme bolýar? Sen şda senden hata sadyr bolupdyr şo suratynda. Biz ony alhamy suradan öňçä okamak da wajyp. Bäşinjisi näme? Eda namudan secde-i dowam ba'de secde-i evvel bidun fasla endakdan dermiýan anha. Ne ikiden secde etmeliler bilýäňmi? Bir secdä gitýärsiň, Onuň üçin seždäň arasynda gabat bir jaýlyja bir oturmaly. Sübhanallah diýmeli-dä, ýöne Sübhanallah diýer mygdarça oturmaly. Rabbigfirli wagfirli bir dogasy. Bir dogasy näme şu? Iki seždäň arasynda bir doga bar. Rabbigfirli wagfirli ýa Allah meni bagyşla diýip aýtdygym. Rabbigfirli warhamni waafini warfa'ni wajburni warzukni bu da näme şoň Kamyl dogasy. Haýsyny aýdybilseň aýtmaly. Bärde sen görýärsiň-dä, näme etýärler? Ol tawuň çüntleýşi ýalak, indi tüňkler jaýlaşmaka ýamaşan seždä gitýär, bilýäňmi? Şol adamlaryň namazlary Allah tebarek we taala kabul etmeýär ýani. Şu suratynda. Hop. Ondan sonra näme? Ýani şu ikisiniň arasynda fasla oklamaly-da. Fasla oklamaly diýen näme? Ol oturyp gaýgysyz bilýäň? Soram bir wagtda sežde etmeli. Bir kişi nihaýetem şu sünnet dualary ortada okyp-da, ýamaşan seždä gitmek gerek. Waslanysy näme? Eda namudine tamam erkan namaz ba i'tidal we tome'nine. Ýagny bir her bir jaýylja jaýylja namaz okamak. Semiallahu limen hamide dik duran ýerinde aýtdyň. Rabbena lekel hamd haçan aýtmaly? Duran ýerinde aýtmaly. Käbir wagtdan görýän etek barýarka aýtýar bilýäňmi? Şol ýalňyş şo. Her gaýsyny öz jaý janyna şo suratyny getirip aýtmaly. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.